Takminan bir ay mundan ozal Berdimuhammedowyň ýakyn garyndaşy we onuň maşgala agdalary Türkmenabad, Aşgabat arasynda gatnaýan bir uçury tutuşlugyny ýapdyryp, onu diňe öldürýär. Häkimetler bu reýsde uçmaly 160-dan gowrak ýolagçynyň ähretini uçurdan düşürýär. Berdimuhammedowyň uçur ýapdyran garyndaşlary Köýtürnaga diýin jalşa baryp, şondan ýygyny Aşgabada dolanýan ekeni. Bu barada Azatlygyň biri-birinden garaşsyz çeşmeleri habar berdi. Azatlygyň çeşmesi Lewap vilayatynyň aeroportundaky howa gatnawlarynyň jogapkar bir işgäre salgylanyp beren maglumatyny giňişleýin gurrun berdi. Waka mundan bir ay çemesi ozal bolupdyr. Prezidentiň ýakyn garyndaşy tutuş maşgalasy bilen Köýtürnaga 4 günlüğüne ýörüýti uçurdy diýen jalşa barypdyr. Haçanna ýyllaryna dolanmokçy bolanlaryna ýörüýti uçur wagtyna gelmän soň adaty uçuşy ýerine ýetirýän ýolagçy uçuryň ýolagçylaryny uçurman, prezidentiň garyndaşynyň tutuş maşgalasyny uçurup goýberipdirler. Ýolagçylara da hiç ýyly düşündürüş berilmändir diýip çeşme belledi. Köýtürnaga etrafy Lewap vilayatyna ýerleşýär. Ol fiýahatçylar üçin gelim gidimli ýerleriň biri hasaplanýar. Çeşmäniň sözlerine görä Berdimuhammedowyň ýakyn garyndaşlary döwlet mehmanhanasyna düşleýär. Olar Türkmenabadyň aeroportundan Köýtürnaga harby bolmadyk dik uçurda iwerilýär. Gaýdýan çağlar etrawyň çägini raýatlaryň hereketi çäklendirilýär, polisiýa bir gödäwçiligi ýola goýýar. Azatlygyň ýagdaýdan habarly ikinji çeşmesi uçur galmagaly barada has giňişleýin gurrun berdi. 3 hepde çemeti mundan öň Lewapdan Aşgabat uçmaly reýsiň 160-dan gowrak ýolagçy uçurdan düşürilýär. Ol uçury prezidentiň garyndaşlary tutuş ýapdyryp diňe öldür uçup gaýdýar. Reýsden ýolagçylary düşürmäne de uçurda şolary ýeterlik orun bardy. Muňa garamazdan hemmen uçurdan düşürtdiler diýip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä uçurdan düşürilen ýolagçylar bu ýagdaýa nägilelik bildirýär. Olar Türkmenabadyň aeroportunyň başlygyna jem bolup şikayet bilen arz edýärler. Aeroportuň başlygy merkeze, ýagny Türkmen howa ýollarynyň baş edarasyna jaň edýär. Ýöne merkezdekiler de raýatlary kanagatlandyrýan jogap berip bilmeýär. Uçurdan düşürilen ýolagçylary ertire çenli garaşmak tapşyrylýar diýip çeşme belledi. Şondan soň aeroportda açaçan nägilelik başlaýar. Howa mendiliniň howpsuzlyk işgärleri dawanyň ula ýazjagyny aňyp täzeden merkeze çykyp şol gün üçin goşmaçy uçur goýberilmegini soraýar. Ýöne olaryň haýyşam netije bermeýär. Şeýlelikde uçurdan düşürilen ýolagçylar Lewapdan Aşgabada ertesi gün uçýar. Zeruri işi bolanlar Aşgabada taksili gaýdýar diýip çeşme belledi. Lewap vilayatynyň administrativ merkezi Türkmenabad şäheri bolup, ol Aşgabatdan 600 kilometr çemeti aradaşlykda ýerleşýär. Köýtürnagda tebii gorowhanalar, owadan dağ gerişleri, gowoklar, saglyga ýaramly ýyly suw çeşmeleri, şeýle-de Türkmenistanyň 3200 metrlik iň belent aýrybaga belentligi, dağ gaýalarynyň ýüzünde 150 million ýyllyk dinozawrlaryň ayak ýyllary ýerleşýär.